Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistan bilen goňşy Özbegistanyň arasyna göne uçur gatnawlary ýok. Iki ýurdun raýatlarynyň gelimi gidimi wiza petigine sebäp bar bolýar. Türkmenistanyň Özbegistanyň Türkmenistana hemişelik göçüp baran adamlaryň ençemesi değişli ýurtlardan raýatly galyp bilmeýär. Olaryň pensiýa, iş, durmuş üçinçiligi soragasyna galýar. Iki goňşy ýurdun arasyna ýolagçy awtobuslary ýa-da ýolagçy otlary gatnamaýar. Türkmenistanyň özbek azlyklary, Özbegistanyň türkmen azlyklary özleriniň azlyk hukuklarynyň ählesini berja etmek mümkinçiligine doly eýe bolup bilmeýärler. İň bärki hatda ýüklüler hem biregin serhedine bürokratik päsgelçiliklere sebäp bolup bilýärler. Ýakyn goňşularyň arasyna wiza düdügünleri öz güýjüne galýan wagtyna hem de ýurtlaryň arasyna otly uçur we awtobus gatnawlarynyň dikeldilmeýän pursatyna we bar bolan beýlik käbir meseleleriň arasyna iki ýurdun döwlet başlyklary we ýokary derejeli resmileri ýygyderli gepleşikleri we duşuklary geçirýärler. Ýöne synçylar goňşularyň arasyna syýasy gatnaşyklarda özara ynamyň, açyklygyň we açyk ýürekligiň kemter galýanyny aýdýarlar. Kagyz ýüzüne gol çekilýän ulalaşyklar, strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak jarnamalary we beýlekler şeýle-de taraplaryň arasyna ýygyna geçirilýän gepleşikler, maslahatlar we duşuşyklar iş ýüzüne synçylary görä hususan möhüm meseleler babatyna anyk netijeleri meýwe berip bilmeýär. Dünýä türkmenleri programmamyzy dinlemäge çagyrýar hormatly dinleyijiler. Bu gepleşigimiz türkmen özbek gatnaşyklarynyň soňky ýagdaýy babatyna Türkmenistanly syýasy synçylaryň möhüm fiýin seljermelerini siziň dikkatiňize ýetirýär. Biziň tolkunlarymyzda galyň. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Ýöne halklaryň arasyna gatnaşyk päsgelçiliklerine geçmezden odol gelin ilki başda hökümetleriň arasyna gatnaşyklar babatyna möhüm hasaplanıp bilinjek infopowod bilen möhüm habar hasaplanıp biljek çäderlikler bilen gepleşige bat beriliň. Türkmenistanyň hususan daşary siýasat bilen bagly möhüm resmi habarlary gyzgany bilen köpçülige ýetirmekde tanalýan ýarym resmi Orient neşri 5-nji ýylyna türkmen we özbek resmileriniň Xiwa şäherine duşuşup Özbegistanyň Xarezm welaýaty bilen Türkmenistanyň Avaza syýahatçylyk zolunyň arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmegiň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşanyny habar berdi. Taraplar sebäpleriniň arasyna özara syýahatçylyk saparlaryny guramalaşdyrmagy meýilleşdirýärler. Türkmenistanyň Suwda we Iqtisadiýet Fudawyna habarlary şeýle-de işewurlyk we telekeçilik täzelikleri bilen tanalýan Biznes Türkmenistan neşri 2-3 maýda Türkmen wekiliýetiniň Daşkent şäherine geçirilýän bir halkara forumuna gatnaşyp Türkmen tarapynyň Özbegistanyň maýy goýy mümkinçilikleri bilen tanyş bolanyny habar berdi. 15-nji aprelde Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredow Daşkentde geçirilen bir halkara çäretiniň çäklerine Özbegistanyň prezident Şafkat Mirziýoýew bilen duşuşup Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyna iki tarapyň gatnaşyklary mundan bäýlek ösdürmegiň ugurlaryny maslahat etdi. İki ýurdun halklarynyň hem de hökümetleriniň arasyna gatnaşyklary ýakynyny ýazyrlayan bir türkmenistanly synçy ýokary derejede geçirilýän ýygyderli gepleşikleriň diňe gepleşiklerden ibaret galýanyny aýdýar. Ol bu gepleşikleri gepleşik geçirmek üçin geçirilýän gepleşikleri adlandyrýar. Has möhüm täzeliklere seraýlasak özbek neşirleri maýyň soňky hepdesini Özbegistanyň türkmen ýüklüg sürüjilerine wiza bermän Farab serhet geçirgesini olaryň öňüni baglaýanyny habar berdi. Şonu emele gelen krizisiň apreliň ortalaryndan bäri dowam edýänligi ma'lum boldy. Şonu Logistan Telegram kanaly iki ýurdun diplomatlarynyň bu mesele barada gepleşik geçirýänligini ýöne häzirlikçi olýada beýleki çözgüde gelinip bilinmänligini habar berdi. Gepleşikler üçin gepleşikler, maslahatlar üçin maslahatlar, duşuklar üçin duşuklar. Näme üçin Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky meseleler çözülmeýär. Görnüşi ýaly resmi we ýarym resmi nesirleri göz aýlasaň, iki goňşy ýurdun arasynda ýygyderli duşuklar, maslahatlar, gepleşikler geçirilýär.
Käte bir näçe uly gowrumly sertnamalary we ılalysyklara hem gol çekilýär. Ýöne welin iş ýüzünde iň bärkisi iki ýurduň arasynda ýük gatnaýan masinlaryň sürüjileri üçin terhetden geçmek üçin gerekli viza we beýleki ýol resminamalaryny deň hukukluluk sertlerinde çözmek hakynda hem hälisinde özara ılalysyga gelip bilmediler. Netijede bolsa, Türkmen sürüjileri soňky wagtlarda Özbekistana girmekde uly bökdünçlikleri bilen ýüzbe-ýüz bolsa, Özbek sürüjileri üçin Türkmenistana girmek bir giden wagt epesli pul we emosional resurslary talap edýär. Diýip ýerli Finç Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Görünüşi ýaly ýurtlaryň arasyna bürokratik päsgelçilikler ýoğulçy gatnawy beýlede dursun, ýükrowlaryň gatnawyna hem kynçylyk töredýär. Ýöne käbir statistika sanlara has takygy Özbek statistikasyna seraylasaň, iki ýurduň arasyna sowda dolanşygy soňky ýyllarda ymykly ýokarlanýar. Özbekistanyň statistika agentliginiň sanlaryna görä Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasyna sowda dolanşygy 2023-nji ýylda 1,9 milliard dollara barabar bolupdyr. 2022-nji ýylda bu görkedeji 928,16 million dollara deň boldy. Bir ýylda sowda dolanşygy 17,18 göterim ýokarlandy. Sowda dolanşygy iki ýurduň arasyna 2024-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygyna 288 million dollara barabar boldy. Şonu Türkmenistan Özbekistana 257 million dollar çemes harit eksport etdi. Ödeglerini Özbekistan Türkmenistana 31 million dollar çemesi harit satdy. Türkmenistan Özbekistana esasan energiýa serişdelerini, şolsan elektrik energiýasyny we tebii gazy galybertede käbir obahojalyk önümlerini eksport edýär. Ykdysady çylşyrmalaryk obserwatoriýasy online maglumat platformasynyň statistikalaryna görä Türkmenistan 2022-nji ýylda Özbekistana umumy bahasy 105 million ABŞ dollar meçberini elektrik energiýasyny eksport edipdir. Bu degişçi döwürde Türkmenistanyň daşary ýurtlary eksport eden elektrik energiýasynyň takminan 64 göterimini emele getirýär. Şeýle 2023-nji ýylda Türkmen we Özbek resmileri Türkmenistanyň Özbekistana berýän tebii gazynyň meçberlerini 2 milliard kub metreçini köpeltmek barada alanyş gazanlar. Deňiz we derýa ýollaryny çykalgasy bolmadyk Özbekistan Türkmenistanyň Türkmenmaşa halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerinden peýdalanmagy istek bildirip gelýär. Türkmenistan özüniň iň iri tebii gaz müşterisi bolan Hytaýa berýän gazyny ilkinji nowbatda Özbekistanyň üstüne geçirýär. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň A, B we C şahalary galy berdi. Bu geçirjiniň gurulşygy ýyly ýygyna çekilýän D şahasy Özbekistanyň üstüne geçýär. Öňki ýyllarda Türkmenistan öz gazyny Özbekistanyň üstü bilen Täjikistana da iýermegi teklip edipdi. Umumyň ykdysadyýetyň esas pudoklaryny iki goňşy döwlet synçlary görä birigiň goldawyna mätäç galýar. Ýöne iki ýurduň arasyna hatda ýüklew sürüjileri hem viza päsgelçiligi sebäpli rahat gidip gelip bilmeýär. Türkmenistanyň ikinji prezident Saparmat Niyazow döwrüne sähel dartykynlaşan türkmen-özbek gatnaşyklary Gurbanuly Berdimuhammedow döwrüne täzeden janlanmaga başlady. Galybertede Özbekistana Şawkat Mirziýowyň 2016-njy ýylda häkimet başyna geçmegi bilen hassa ısınçdy. 2017-2022-nji ýyllar aralygyna Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň 5 ýylyň içinde bir-birige 15 sany resmi döwlet we iş saparlaryna amalaşyrdy. Ençemegedek telefonna gürleşdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň döwlet ýolbaşçysy wezipesine girişmeginden soňra ilkinji döwlet saparyny, ünseriň döwlet saparyny, resmi iş toýýanda ziyaret saparyny, döwlet saparyny Özbekistana amalaşyrdy. Ýa-da ol özüniň ilkinji resmi saparyny Russiýa Federasiýasyna, ikinji resmi saparyny Iran Islam Respublikasyna amalaşyrypdy. Ýöne halkara gatnaşyklar boýunça bilermenler döwlet başçylarynyň daşary ýurt saparlaryna baha berenlerine döwlet saparlarynyň köplenç simbolik ähmiýete eýedigini, resmi saparlaryň bolsa has pragmatik maksatlara gönükdirilýändigini aýdýarlar. Her neçikde bolsa türkmen sürüjileri Özbekistana geçmekde viza päsgelçiligine sebäp bolýar. İki ýurduň arasyna göne uçar otly ýa-da awtobus gatnawlary ýok. Türkmen we özbek halklary hem özara gelim gidimine viza talaplaryna sebäp bolýarlar. Türkmenistan uzunlygy 1793 kilometre barabar bolan iň uzun serhedini Özbekistan bilen paýlaşýar. Özbekistanyň ikinji iň uzun serhedi Türkmenistan bilen ara çekleşýär. İki döwlet dünýäniň iri döwletleri bilen C5 goşmak formatyna geçirilýän platformalarda hyzmatdaşlyk edýär. Şeýle-de öňkü iki Sowet halkary Sowet taryhyna degişli umumy hakydany paýlaşýar. Bulardan başga da Özbekistan Türkiýe döwletleri guramasynyň agzasy, Türkmenistanyň bu guramanyň synçy agzasy. İki ýurt gydanyň çäklerine hem hyzmatdaşlyk edýär. Türkmenistan bu guramanyň asaslenen agzasy. Galybertede iki ýurduň arasyna umumy medeniýet, umumy dil, umumy din,
umumy taryh meňdeşligi bar. Umumy gymmatlyklary garamazdan türkmen we özbek halkları bir-birekden üzüňe saklanýar. Resmi media serişdeler ýurtlaryň arasyna umumy bähwitlere gönükdirilen özara gatnaşyklaryň ösdürilýändigini gaýtalaýar. Türkmenistanly Finçe Özbek tarapynyň şol sany Özbek medeniýetiniň gyýtaklaýan bolsa, bar bolan käbir meseleleri gozgamaga çalışýanyny aýdýar. Türkmen tarapyndan tapawutly Özbek tarapy käte ykdysady meseleleri açyk ýa-da gyýtaklaýan götürse-de, ol meseleleri soňuny çelini özara bähwitli çözmeklik ugrunda hereket etmäge henide çelini hem siýasy erk tapyp bilmedi. Set diýeniň bilen setdaly bolmaýar ahyrin. Meselelerin bardygy aýdylýan bolsa, çözgüdünem açaçan gözlemek zerur. Diýip Finçe aýdýar. Finçler hususan soňky 7 ýyldan gowrak wagt bäri iki ýurduň arasyna ýygyderli gepleşikleriň geçirilýändigini, ýöne bu gepleşikleriň degerli netije bermeýändigini aýdýarlar. Taraplaryň arasyna açyk gozulmaýan meseleler esasan soňky bir ýylyň dowamyny hansy sırmlaşypdyr. Soňky ýylyň dowamynda iki ýurduň arasynda çözülmedik çynnakay meseleleriň bir toparynyň bardygyny köp sanly ekspertler, ýerli ýaşaýjylar we hatda gyýtaklaýan özbek diplomatik hem tasdiklaýar. Siyasi jähden iki ýurduň arasynda resmi derejede ýolbaşçylaryň özara dostlukly, dogonly gatnaşyklary bar diýilse-de, şu neçelini iki ýurduň prezidentleri ýa emeldarlary şol dostluklarda çözülmesi möhüm bolan meseleleri resmi agzamaýarlar. Medeniýetiň soraklaryna jogap bermeýärler. Bu hem bolsa siyasi gatnaşyklarda iş ýüzünde özara ynamyň we açyklaň, açyk ýürekliligiň ýokdugyny görkezýär. Diýip Türkmenistanly Finçe aýdýar. Bilermenlere göre söwda ykdysat jähden seredleriň iki ýurduň arasyna tranzit, gümrük, serhet we viza meseleleri var. Bu meseleleri çözmek ugruna resmi tagallalar göze ilmeýär. Medeni ynsanperwer jähden seredlerini Türkmenistanda ýüzlerçe müň etnik özbek öz enedillerini bilim almak ýaly medeni hukuklardan mahrum galýar. Dürli çaklamalara göre Özbekistanda hem 200 müňden gowrak etnik türkmen ýaşaýar. Käbir çeşmeler Türkmenistanda ýaşaýan özbek ilatynyň sanyny 300 müň 600 müň aralygyna çaklaýar. Ykdysady jähden seredende iki ýurduň arasyndaky tranzit, gümrük, serhet, viza meseleleriniň çözülmeýändigini indi hatda özbek medeniýeti we resmileri hem gizläp duranoklar we izli ol meseleleri açyk we gyýtaklaýan galdyryp başladylar. Medeni we humanitar jähden bolsa, iki ýurduň arasyndaky iň uly meseleler raýatlaryň özara baryp gelmegine girdilen berk viza petigi. Özbekistandan Türkmenistana göçüp gelen raýatlara Türkmenistanyň raýatlygynyň, Türkmenistandan Özbekistana göçüp gelen etnik özbekler üçin Özbekistanyň raýatlygynyň berilmegi we olaryň pensiýa, sosial üçinçiligi, iki ýurduň arasyndaky ýolukçy awtobus, uçur we demir ýol gatnawynyň henide çelini dikildilmezligi, Türkmenistandaky etnik özbekler üçin ini dilinde habar bermek, şeýle hem bilim almak üçin mektepleriň we ol mektepler üçin mugallimlary taýýarlamak boýunça edilmeli işler ýatyr. Özbek tarapy käte iki ýurduň arasynda awtobus ýa uçur gatnawyny dikeltmek mümkinçiligini maslahat edýändigini habar berse-de, bu meselede anyk hiç gili çözgüt tapylmaýar. Diýip Türkmenistanly Finçe Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Yerli Finçe resmi ýaşgywadyň çäriýek asyr bäri dowam etdirýän ýapyklyk we özüňlük siýasat netijesini daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen arada bar bolan meseleleri açaçan gozgap bilmeýändigini aýdýar. Ol bu ugurda Daşkendiň işçiligine bil baglaýar. Dogry, ähli umumy dymyslyk we hiç gili problemany dile getirmezlik bu türkmen tarapynyň çärek asyrlyk keseli. Ýöne özbek tarapy özüni dünýä jemgyýetçiliginiň şol sanda ähli umumy ikrar edilen halkara hukuk gadalaryny, insan hukuklaryny, halkara ykdysady we medeni hukuklaryna hormat goýan agzat hökmünde saýan bolsa, türkmen tarapy bilen gatnaşyklarda şol açyklygy we adamkärçiligi öňe sürmäge borçludyr. Diýip Finçe aýdýar. Ol bar bolan meseleleriň çözgüdüni tapmakda siýasy erkin hemde özara ynanyşmagyň ähmiýetini noktaýar we bu zerurlyklaryň iki ýurduň ýolbaşçylaryna da degişlidigini aýdyp sözüniň üstüne ýetirýär. İki ýurduň ýolbaşçylaryna hem siýasy erk we özara ynanyşmak gerekli bolup durýar. Diýip Finçe aýdýar.